Türkmenistan Senatı we Guruluş Öňümçiligi Ministrliginiň bilelikdäki Aýdyn Gejeler Hojalyk Jemgyýeti berkarar döwletiň täze ýamynyň pähim paýhas ummany magtum bolup ragy ýylyna hem bu asly däpden ugralyp, hormatly prezidentimiziň karary esasynda ýurdumyza 2024-2025-nji okuw ýyllaryna arkadaly gahrman serdarymyzyň adyndan sowgat berilmäge degişli bilimli harit nişaly notebook kompýuterlerden 77.821 sansyny eýäm öndürüp, ýurdumyzyň Balkan, Daşoğlu, Lewap vilayatlary boýunça üçünçilik işlerini ýüz göterim ýerine ýetirdi. Hormatly prezidentimiziň karary esasynda Täjikistan Respublikasyna gurulýan 540 oruluk magtumulatnaky umumy bilim berýän orta mekdebiň açyş dawarasy münasibetli 1-nji synpa okuw barýan çağlary hormatly prezidentimiziň adyndan sowgat hökmüne gowşurmak üçin bilimli harit nişanly milli notebook kompýuterleriň 100 sansy öndürilip üçünçilik işleri üstünlikli amala aşyryldy. Häzirki wagtda Aýdyn Gejeler Hojalyk Jemgyýeti arkadaly gahrman serdarymyzyň özgertmeleri esasynda döredilýän mümkinçilikleri netijesinde täze dürli görnüşli ýol ışıklary we ýol belgileri öndürmek işlerini güýçli depkinne alyp barýar. Ýurdumyzda awtomobil ýollarynyň guruluşyny dolandyrmak baradaky döwlet agentliginiň ýörüti sargydy esasynda Türkmenbaş şäherine Awaza etrawynyň we Awaza milli syýahatçylyk zolawynyň çägindäki köçelerde goýmak maksady bilen ýol belgilerini ulaw we piyada geçelige ýol ışıklaryny öndürmek işleri ýüz göterim amala aşyryldy. Paýtatymyzyň dürli köçelerine, şa ýollaryna goýmak maksady bilen ýol belgilerini we ýol ışıklaryny çalyşmak işleri dowam edýär. Maksatnama boýunça şu ýylla ulanşa berilmäge degişli desgalardy. Ýagny Daşow şäheriniň çägine gurulýan ýaşaýy jaý we desgalar toplunyna barýan ýollaryň ugruna, Ahal vilayatynyň Akboda etrawynyň öňarly geňeşliginiň çägine täze Döwrewap owasynyň içerki ýollarynyň ugruna, Tejen Saras Gara ýolundan Gaňaly owasyna barýan awtomobil ýolunyň ugruna goýulmaga degişli bolan dürli görnüşli ýol belgileri we ýol ışıklary gysga wagtda üpün etmek maksady bilen ölümçilik işleri güýçli depkinne dowam edýär. Türkmenistanyň Senaty we Guruluş Öňümçiligi Ministrligi bilen bilelikde döredilen Aýdyn Gejeler Hojalyk Jemgyýeti Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2022-2028-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ötürmek maksatnamasy netijesinde ölümçilik işlerini ýokary depkinne alyp barýar. Bu bolsa hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň döwlet kärhanlarynyň öňüne goýan belent maksatlarynyň barha rawaşlanýanlygyny suwd edýär.